Kenay mehri. Yine doğranacağım. Kendi düşünmedim ama ol Fransız dilinde yani şirin aydımdan duydum da. Mehri, sen pikirinçe şul şirin aydım, şirin dil, süýüjü dil, haýsy dil bolýak? Koynum dili bolaymasın. Doğrudan o. Koynun özüm süýüjü, dilen süýüjü. Doğranjan berekella. Ýöne ýaşyň gowuryan aydym da ýanky. Yok ovaydım. O gowaydym eken ýadyr şu döwranşyny takla men şu ýaşlaryň rahatçyk gidişmeden boljak gadak boş. Ama çanın etkeri. Sen Ayşe diýdiň soň hak berdiň. Ayşe Hanım. Şu Ayşeň şöwrüden aýtyp bereli. Yar, yar geley. Et şükürünni yar mekanı görünli, vak gele görünli. Ödüm düştü tamamdırın yerlere. Et yarın bağı gülü sana görünlü, vak gele görünli. Hep gözüm düştü sonamdırın yerlere, vak gelen yerlere. Beleknin elinden lalalar çekip, karı gözün yaşın dürkümün döküp, hey hey hey. Yarımdan ayrılıp her yana bakıp bak, her yana bakıp. Hep gözüm düştü sonamdırın yerlere, vak gelen yerlere. Yar, yar ele. Mehri, sana şeýleräk bir soraw bar. Ben şundan mehra soraw berýän. Şul ters okan ya ters okayan şunňaly sözleri näme pikir edýän? Şuna näme mana alýan sen? Hani bilmedim kelimleri. Şu bir sözü tersine okusan şu ters okan bolamaz. Demek ki şeýle okap, şeýle diýen okamaly bolýar. Bilen şunňalyk bir balazyk bar. Şunňalyk. Yok, bundan beýlerak. Şu ýanky diýişiňel şeýle okulan zady, şeýle ýerine okap aýdylýar. Aýdylan ýazylan zady. Benim şu studiýamyzda çağıraýalmy? Çağıralım. Şu men ilkinji aýdymda gapdalynda duran gyzasyň biri. Hem bizan gel, gel galşalalyň. Benim öz gıydın ekene. Öýle diýdim o. O şey. Ay, biri gara masalada aýdym aýtmaly, biri tez okamaly. Inni bizan şun sen ilkinji tapyr Türkmen telewizionyny çykyş edýän. Ni kakama Hudaýa şükür ýyllarça çykyş edip ýerli berýär, aýdym aýdyp senem häzir bir näçe sözlemleri aýtsak, ina gelen mehmanlarym bar. Şolar bir tertini aýdyp berseň, ilki bilen şu oturan adamlar var. Şonuň için tanıyanlar hemmet buna tertini aýdyp ber. Gel berrak düş. Birinci Sabir, Ribas, Oraz Babayev, Zaroyev Vyabab, Süleyman, Namyelus, yine bir Süleyman, Namyelus, Didar, Rati, bolýar. Onu bu tarafa geç. Berden qara köýnekli ýerim oturýar, ýoş bilen. Mehri. Inni iki Süleyman aýtdyk. Resul, Letur, men de şeýle kenay. Inni oyun şoýryk berip näme diýip berip şu ýerde? Ýok, dur men ilki dogry ýalysyny aýdyp ber maňa. Reklama, Ýok, ýokarky. TMT, TMT. TMT, TMT reklama. Amalker, Şeýle ennimeden bolmaly.
Men TMT reklama diýsem, o derew tersine aýdy. TMT reklama. Şoň tersine näme boli? TMT amalker. Berekella. Inni bärde guturupdym aýtmaly zatlarymyz. Erwegim gelerik. Inni gel şu bizim mehmanlarymyz var. Bizim mehmanlarymyz gelip durýar jamyga. Kimden äýer sözler var? Hani eger tomuşaçlarımızdan sorak görelim. Täze gutlu bolsun. Täze gutlu bolsun. Yedet zıngallay ıltık maslap. Yine näýer söz? Täze şoğuny. Täze şoğuny. Şoğni. Täze şoğuny. Yedet lay ınıhoş. Bulayny bizim programmamyzyň ady bar şol. Şoğunly aşam. Inıhoş maşga. Berekella ýene-de Aşgabat, Tabakşa. Türkmenistan, Nasinem Kürüt. bayramçylyk. Kılıç Maryam. Ine şu ýerde tomoşaçylar diýip otyrlar. Aralas şaşamat. Bir ýyly lenta ýyldygyny aýlaýanmy terfini çap bolaýa. Ýene näme diýsek? Ayaz baba. Ayaz baba, Reabab. magnetofon, Nafaçıngam. ýolka, Aklo. kondisioner, Rena Цыднак. estrada aýdynçysy, Adartsiyama da içine tatya. öz adyny soraýarlar, Birjan. Nacidip. Ýene man soraýarlar. Bayramyňyz gutly bolsun. Zıngı Maryam pıltık maslap. Ayda. Köp sağ ol, Birjan, köp sağ ol. Doğrudan Türkmenni şöyle ajaýyp talantly çağlamyň barlygyna goýnýat, Neftaş şäherine şöyle bir ýyzaşlaryň biri bar. Eşdisi ýaly ýazýan bolsa, iki elini onun tersine ýazyp. Ya da şu eşdiýän şol eşdisi ýaly şoň terjime etmedi bilýär. Ine Türkmenistan boýunça Guinness'lar kitabynyň rekordlar kitaby var. Şular